Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz baky bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň, ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornmasarlarynyň we yurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy gurumlarynyň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyny sanly wize aratnyş arkaly iş maslahatyny geçirdi. Salam hormatly siyasi jemgyýetçilik gurumlarynyň ýolbaşlaryna ýetip gelýän täze 2021-nji ýylyň öňýanyna siziň bilen duguşup alyp berýän işlerini köýen maksatlaryny bilen tanışmak hem de öňde duran wazipelerimi kesgitdirme üçin şu maslahat geçirmek barada karara geldim. Sizin bilişiniz ýaly geçip barýan ýyl bütün dünýäde koronavirus pandemiýasynyň giňden ýaýrama bilen adamlaryň öňünde bir näsem kıyçılıklı meseleleri döretdi. Emma bu aramazdan bizim yoldaşlarımızın siyasi cemiyetçilik gurumlarımızın, ählem halkımızın tagallası ve ahlasy rahmetlerini biz 2020-nji ýyly gowy hem netijeler bilen jemler. Garasy bir tarap döwletimizin içeri madaşlary siýasatyny wagt etmekde, jemiýetimizin demokratik kadrlaryny potolandyrmakda, halkymyzyň agzybirligini berkitmekde, siýasy jemiýetçilik gurumlary möhüm orny eýelýär. Şoňra da şu siziň işleriniz bilen bagly mehralat maslahatlaşar hem de öňde duran wazipeleri kesgitler. İlki bilen kardeşler arkalaşıkların Milli Merkezinin hem de Zenanlar Birleşen Merkezi Geňeşiň başlygy Ataýewa söz berýär. Aýdy berim. Şoňur hormatlanýan gahrman arkada prezidentimiz Sizin parasatly ýolbaşçylygyňyzda Türkmenistanyň Zenanlar Birleşigi, Türkmenistanyň kardeşler arkalaşygy, garaşsyz baky bitirip Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatyna ýeten ösüşleri we ýurdumyzda amala aşyrylýan köp ogurly beýik özgertmeleri durmuşa ornaşdyrmakda özleriniň tertipnamalaryň işlerini alyp barýarlar. Gahrman arkada prezidentimiz Zenanlar Birleşiginiň hem de Türkmenistanyň kardeşler arkalaşygynyň ähli derejedäki gurulmalary döwletimiziň we jemgyýetimiziň mundan beýlekde ösmegine goşant goşmak, Zenanlaryň başarnyklaryny we gurulmaçylyk ukyplaryny açyp görkezmek, Zenanlaryň arasynda çağa terbiýesini, enäniň we çağanyň saglygyny goramak we ene süýdi bilen imitlendirmek, maşgala mukaddesligini berkitmäge we sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etmäge gönükdirilen işleri iýdigderli durmuşa geçirýär. Mehriban arkadagymyz bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ösüşlerini özleriniň münasip goşandyny goşýan Zenanlaryň arasynda ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň parasatly ýörelgelerini özüne jemläp, nesilden nesile geçip şu günleri ýeten hem de durşuna Zenan edebine ýugurulan keşdeli we milli libaslarymyzy, nepis halylary, ajaýyp nagşlary döredýän halkymyzyň gadymy senetçilige bolan sunugatyny wagt etmek, Türkmen Zenanlarynyň arka aşyp gelýän bu kesbini hasa dawralandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi, Türkmenistanyň kardeşler arkalaşygynyň milli merkezi bir näçe bäsleşikleri, duşuşyklary hem de wagt işlerini iýdigderli geçirýärler. Mehriban prezidentimiz Sizin jowhar paýhasyňyzdan joşup çykan ene taqdim mukaddeslige taqdim atly kitabyňyzyň illeşlerimiz tarapyndan giňden öwrenilmegi nesillerimizi watançylyk ruhyna we belent ruhy ahlak gymmatlyklary esasyna terbiýelemekde ýol ýörelge şamçyrag bolup hyzmat edýär. Gahrman arkada prezidentimiz Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň hem de Türkmenistanyň kardeşler arkalaşyklarynyň wekilleri Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryny taýýarlamak boýunça döredilen iş toparlarynyň agzalary bolup durýarlar. Şeýle hem Türkmenistanyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalarynyň we halkara insanperwer hukugynyň ýerine ýetirilmegini üçin etmek boýunça Pudagara toparynyň ýanynaky işçi toparynyň agzalary hökmünde degişli işleri geçirýärler. Bundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň adam hukuklary barada we durnukly ösüş maksatnamalarynyň Türkmenistanyň durmuşa ornaşdyrylmagy boýunça geçirýän maslahatlaryna, okuwlaryna, duşuşyklaryna işçen gatnaşýarlar. Mehriban arkadagymyz siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, il ýurt bähbitli tutýan tutumly işleriňiziň elmedama rowat bolmagyny tüýs ýüregimizden arzu edýär. Hormatly arkada prezidentimiz
Eğer olsa mağtumlardan kıyasla kurulmasının merkezi gençliğin başlığı yol verdiği ve söz veriyor. Aynı verin. Cumhur hormatlanan Türkmenistan'ın prezidenti, sizin döwlet siyasatyňyzda ýaş nesiller bagatdaky aladanın möhüm orun eýeleýänligi bizi ýokary ruh welentlikde dörejülükli zähmet çekmäge borçlandyrýar. Bu mukaddes borçy üstünlükli berja etmekde sizin öz gymmatly wagtyňyzy sarf edip, bizim guramamyzyň 6-njy gurultaýynda Cumhur manevi sözler kesgitlen anyk wezipelerimiz, şeýle üstümizdäki Türkmenistan bitaraplygyň mekanyny wagtyndyrylan ýylyň 26 fevralynda ýaşlar siýasatyny durmuşa geçirmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak maksady bilen geçiren maslahat duşuşmagda öňe süren wezipelerimiz Türkmenistanyň magtumlaryna ýaşlar guramasynyň agry işlerleriniň giň dünýä garaşly ata watanymyza, mähriban halkymyza, milli liderimiz size we paly nesiller bolup ýetişmeklerine bolupdyrylan maksady okunly işiniň maksatnamasy bolup hyzmat edýär. Şol maksatnamanyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi bolsa, ýaşlarda ata-babalarymyzyň müňilliklaryň dowamynda kemale getiren milli mirasymyza sarpany, zähmete bolan söýgüni döretmekde, halkymyzyň insanperwer ýörelgelerini ıgrarly bolmaklaryny terbiýelemek ugruna alyp barýan işlerimize hassa jogapkärlik çemeleşmegi talap edýär. Şu pursatda bizim magtumlar nahyýaşy guramamyzyň öňünde sizin kesgitlen wezipelerinizi durmuşa geçirmek üçin ähli zekinimizi, ukyp başarmagymyzy, güýç guwatymyzy gaýrylman, ahlakly zähmet çekdiňimizi, sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär gahryman arkadaşlarymyz. Her ýylda bellendiýän ilmler uly münasibetli ýurdumyzyň ýaş alymlarynyň arasynda geçirilýän ilmi işler boýunça bäzleşikde ýeňji bolýanlary, dörejülükli zähmete aýratyň tapawutyny Türkmenistanyň ýaşlar bayramyna münasip bolýan ýaşlara, şeýle hem Bulwawanyň Naqşçalar bayramyna münasip bolýan zekili mektep okuwçylaryna hormat prezidentimiz sizin adyňyzdan şahsy paýlarynyň gowşulmagy ýaşlaryň ilmi bilme, sunwaty, dörejüligi, sporty, dörejülükli zähmete bolan söýgüsini artdyrmaga uly itergi berýänligi üçin olaryň mähriban arkadaşlar size bolan söýgüleri biýmekçidir. Hormat prezidentimiz, sizin parasatly siýasatyňyz berqarar döwletimiziň kanunçylyk dünýä derejesinde ýola goýmagy bolupdyrlar. Bu wagtda Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde sizin kabul eden tarih çözümlerinizi ýaşlaryň arasynda giňdir wagt etmäge uly ähmiýet berýär. Howunlar arkadaşlar, sizin ýaşlar watanymyzyň güýçi, kuwaty, agry mertebesi we beýik geljegidir diýen dürdäni pikirlerini biz ýaşlary ruh welentlik bilen zähmet çekip, ata watanymyzy cennet mekanyny öwürmek bagatda alyp barýan işlerimizde münasip goşun goşmak joşgunly bizde emele getirýär. Bu işlerde ýurdumyzyň ähli ýaşlary sizin bilen gahryman arkadaşlar, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz elmydama aman bolsun. Döwletli işlerimiz hemişe rowatlyklary beklentin arkadaş prezidentimiz. Eğer dünya Türkmenlerin insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ormanlary bazary söz berýär. Aýdy verin. Cumhur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti sizin parasatly başçylygyňyzda bedewa bölüniňe barýan garaşdyr hemişelik bir tarap döwletimize uly üstünlükler gazanylyp bilen sepkitlere ýetildi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne dünýä türkmenleri bir tupranyň başyna jemlenip olaryň insanperwer hyzmatdaşlarynyň barhaz jebitleşmegi üçin ýurdumyzda ähli şertler döredildi. Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýerine dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň 2020-nji ýyl üçin tatbiklanan beýnelnamasyna layykda watanymyzdan alysda ýaşaýan dünýä türkmenleriniň ata-babalarymyzdan gelýän insanperwerlik, dostluk, dogallyk, haýr işler etmek görelgeleri täze ötüşleri beslenli hormat prezidentimiz. Mähriban prezidentimiz, sizin taýlanlaryňyz netijesinde ýurdumyzda ýyl ýurt bahbetli, döwlet ähmetli, ähli başlanýyşlaryňyzyň barha rowatlanmagy ugruna kabul edýän döwlet siýasatyňyzy durmuşa geçirmek, öňde goýan wezipelerinizi ýerine ýetirmek, dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň dostluk, dogallyk gatnaşyklaryny, insanperwer hyzmatdaşlaryny ýola goýmak we olary jebitleşdirmek, türkmen halkynyň medeniýetiniň, sungatynyň, milli medeni mirasynyň köklerini, ötüşüşini ýergiderli öwrenmek, toplamak, dünýä medeniýetiniň häzirki zaman ötüşünde uly ähmiýete eýe bolan bu gymmatly milli medeni genji hazinasyny dünýä türkmenlerine el ýeterli etmekde ýylyň dowamında birleşigiň tertipnamasyna layykda işler alyp barylýar. Türkmenistanyň hormatly prezidenti
Dünya Türkmenlerinin İnsanperver Birleşiginiň prezidenti, sizin insanperver siyasatynyň netijesinde berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne Dünya Türkmenlerinin İnsanperver Birleşiginiň işewir wekilleri, iqtisadi, medeni, ilim we bilim sağlygy goraýyş, tiýagatçylyk, sport, suwda, ulgamlarda, neşir işlerinde we beýleki uğurlarda öňümizde durýan bu möhüm wezipeleri üstünlükli amala aşyrmaga, berkarar döwletimiň ötüş tepkini hassa çatlandyrmaga öz münasip bolşanlyklaryny goşýarlar. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllygy münasibetli dawaraly bayramçylyk çäreleri siziň jowhar paýhadyňyzdan dören Türkmenistan betaraplygynyň mekany ýylynyň ajaýyp wakalary bolan halkymyzyň uly gyzyklanma hemde sabırsyzlyk bilen garaşýan kitaplaryňyzyň tanıştyryş dawaralary birleşigiň agzalarynyň işçiň gatnaşmagyna guramaçylyk geçirilýär. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne merdana türkmen halkymyz dünýäde ýaşaýan watandaşlarymyz üçin edýän atalyk aladalygyňyza çäksiz alkyşlar aýdýarlar. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz bilen işiňiz hemişe rewaç bolsun. Arkada prezidentimiz. Eğer olsa Türkmenistan'ın Demokratik Partisi'nin başlığı Serdar ve söz veriyor. Haydi verim. Cumhur hormatlanan mertebesi bilen arkada prezidentimiz. Berkarar döwletimiz bagtyarlyk döwrüne öňdöňgörjükli, ören oýlanşyk döwlet siýasatyny üstünlükli durmuşa geçirip, garaşsyz, hemişelik bitirip Türkmenistan watanymyzy beýik ösüşleriň ýoly bilen belent derejelere ýetirenligi bu ýsonuç bilen belläp geçmäge ursadyň hormatly arkada prezidentimiz. Edi watanymyzda Türkmenistan bitirip mekany ýyly, möhüm wakalary, ösüş özgörüşleri besenýär. Hemişelik bitiripň 25 ýyllyk şanly bayramynyň halkara derejesinde uly dawarlar bilen belenýän ýyly Türkmen taryhyna altyn harflaryň ýazylar. Siziň parazatly başlanyňyzda döwlet ýylyurt bähwetli möhüm wakalar bolup geçdi. Şu ýylyň 25 sentýabrynda geçirilen halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetleri goşgoşaryk ýermek baradaky konstitusiýon kanun kabul edildi. Şu kanunda halk maslahatynyň hukuk derejesi özgörtilip, iki palatly parlament ulgamyna geçme hukuk esasy töredildi. Hormatly arkada prezidentimiz, Türkmenistan Demokratik Partisiň ähli guramalary, işçi agzalary, siziň özgörtmeler siýasatyny gollap, ýurtda alyp barýan ösüş özgörüşleri, siýasy jemgyýetçilik ulgamlaryny ýola goýýan möhüm işleri işe gatnaşýarlar. Siyasi partiýanyň iş meýnamalaryny hormatly arkada prezidentimiz siziň milli hem halkara derejeli başlangyçlaryňy durmuşa geçirmek, olary wagt edip, giň köpçüligi ýetirmek wezipesi aýratyn ornuna durýar. Hormatly milli liderimiz, siziň Birleşen Milletler Guramasyny we beýleki halkara guramalaryny dürli ugurlar boýunça öňe sürýän başlangyçlaryň ähmiýetini köpçüligi düşündirmek, bu meseleleri adamlaryň üstüne çekmek baradaky wagt nesihat işleri parti guramalymyz tarapyndan ýygy-derli alınıp barylýar. Hormatly arkada prezidentimiz, siyasi partiyamynyň işiniň esasy ugurlaryň biri hem jemgyýetde sagdym durmuş ýörgüsini ornaşdyrmak, ýaşlaryň arasynda maşgala gymmatlyklaryny çuňur süýgüni terbiyelemek bolup durýar. Mehman arkadamyz, bu möhüm işde siziň nusgalyk durmuş ýoluňyz, türkmen halkynyň bagtyarlyk uruny alyp barýan beýik işleňiz, milli gymmatlyklygymyza çäksiz sarpaňyz, ata, bimeşhur ul hormatyňyz biziň üçin nusgawy görelidir, ýol ýörelgidir. Sizin tarihi hikmetli, gymmatly terbiýeçilik ýoluňyz ýaşlaryň geljegine şamçyrakdyr. Hormatly arkadaş, gahman prezidentimiz, siziň başlangyjyňyz esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň eglan eden halkara paragatçylyk bilen anlaşmak ýyly münasibetli çäreleri durmuşa geçirmek, Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetleri goşmaçylar giýilmek boýunça konstitusiýon kanuny laýyklykda iki palatly parlament ulgamyna geçmek barada bellenen işleri amala aşyrmak, mukaddes garaşdyrylmadan 30 ýyla bola ösüş ýoluny ýetirilen sepkitleri täze üstünlüklerle bergitmek parti guramalymyzyň ähli işçi agzalarynyň öňüne durýan möhüm wezipelerdir. Bu wezipeler awraýly hötde gelmekde. Ähli ukyp başarnymyzy, tejribämizi gaýgyrman zähmet çekjekdigimizi anan nurma usat etmegi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Hormatly arkada prezidentimiz, Pursatdan peýdalan mehriban, gahryman arkada prezidentimiz size ýylyurt bähwetli, ähli maksatlaryňyzy hasyl bolmagy, belent başyňyza aman, rowşan ömrüňiz uzak, berkarar watanymyzyň bundan meýlekde güllap ösmegini alyp barýan beýik işleňizde üstünlükleri, rewaçlyklary arzu edýär. Hormatly arkada prezidentimiz. Eğer Türkmenistan'ın Agrar Partisi'nin merkezi gençliğinin başlığı anı söz veriyor. Haydi verim. Cumhur hormatlanan arkada prezidentimiz,
Sizin parasatlı baştonluğunuzda Atavatanmazın her bir günü tarihin işlere, uğraşlıklara beslenýär. Türkmenistan bir tarafının mekanatlı 2020 yıl hem yurdumuz için ulu üstünlüklere beslenýär. Halkara derecesinde Avray'nın hakem berkiyen yıl hükmünde tarihe girer. Kahraman arkada prezidentimiz. Sizin yurdumuzun iktisadiyetini östürmekliği, sonun bilen birlikte o tenaat toplumunu özgörtmekliği önükturdan taşırıklarınız hem de kabul eden sözgütleriniz şart tepkinler bilen durmuşa geçirilýär. Munno esasan hem o huzurluk önümçülüğünü bazar katnaşıklarına geçirmek, yerlerin hakiki yerlerini tapmak, suudiyetçiliği ornaştırmak gibi mühim işler alınıp barlaya. Sarfası veren prezidentimiz, Türkmenistan vatanımızda sizin aladalarınız bilen yaşamağı, işlemeğe, döretmeğe ek şertler döredilýär. Her bir adam hakkında alada sizin hiçbir ünsümüzden düşmeye. Devlet adam şiindir diyen başörülgeniz sözün doğru manasında durmuşa geçirilýär. Biz her bir fırsatda sizin gollawlaryňyzy, atalyk aladalarınızı duyup ýaşaýar, rahmet çekýär. Partiyamyň agdalary hemişe sizin alyp barýan adyl siýasatyňyzy, durmuşa geçiren beýik işlerinizi doğru gollamak bilen iraatymyň arasynda bolup bazı netihat işlerini alyp barýarlar. Siz o iraatymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakly, uly üns vermek bilen o huzur kowduny östürmeklige ähli şertler döredip berýärsiňiz. O ulanmadyň keşfi düýpli özgörýär. O ýaşaýjylaryň durmuş ýaşaýyş şertleri şäherler bilen deňleşýär. Geçirilen duşluklarda o ýaşaýjylary özleri hak edýän aradalaryň üçin köp taw bolsunlar aýdýarlar. Size can sağlyk, uzak ýaş arzu edýärler, hormatly prezidentimiz. Arkada prezidentimiz, bu sizin Türkmenistanyň siýasy partiýalarynyň jemgyýetçilik guramalynyň işgärleri bilen duşmagyňyz bizim partiyamyň agdalarynyň başyny göge getirdi. Kahraman prezidentimiz, sizin döredip berýän mümkinçilikleriňizden dol peýdalan, taşyňyza hatly jewsleşip, ata watanymyzyň mundan beýlekde güllä ösme uğruna alyp barýan beýik işleriňizi durmuşa geçirmäge, olary iraatymyzyň arasynda giňden wagt etmäge, partiyamyň ähli agdalary bolup gatnaşar. Fursatdan peýdalan, kahraman prezidentimiz, biz üçin döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň ähli agdalarynyň arasyndan size köp taw bolsundygy aýtmagy ruhsat bermeňizi hormat bilen haýyş edýär. Kahraman arkadaşlar, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt täkwetli beýik işleriniz hemişe rowaşlyklara beslensin. Eğer orta Türkmenistan'ın senaatçılar ve hemen terekeçiler partinin merkez genişliğinin başlığı Oğanova söylüyor yani. Haydi verin. Çoğun hormatlanan Türkmenistan prezidenti sizin parasatlı öňden görjükli siýasatynyň netijesinde berkarar döwletimizin bagtçalyk döwrüniň her bir ýyly uly üstünlükleri, rowaşlyklara, şanly wakalara beslenýär. Ahman arkadaşymyz, sizin garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen insanperwer şygaryňyz üstünlükli durmuşa geçirilip, adamlaryň hal ýagdaýy ýygyderli gorlanýar. Olaryň ýaşaýyş durmuş derejeleri gowlanýar. Ediz watanymyzyň güllä işlerini, halkymyzyň abadan, böleli durmuşa önükdirilen beýik işler üstünlükli amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz, sizin Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerine beren tapşyryklaryňyzdan oguralyp, Türkmenistanyň halk maslahatyna kabul edilen kararlaryňyzy, şeýle Türkmenistan konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar ýerine hakyndaky Türkmenistan konstitusiýasy kanunyny wagt etmek işlerine işleýän gatnaşýar. Şunun bilen baglyk Türkmenistan senatçylar we telekeşler partiýasynyň merkezi geňeşi we onuň ýerlerdäki partiýa komitetleri tarapyndan döwletimiziň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmekde alınıp barlayan işleri giňden düşündirmek maksady bilen geçirilen duşluklar, söhbetdeşlikler we nasihat çäreler muňa aýdyn mysal bolup durýar. Türkmenistanyň senatçylar we telekeşler partiýasynyň agdalarynyň gurnamagyna hemişelik bir taraplamynyň şanly 25 ýyllyk bayramy münasibetli bir näçe maslahatlar, duşluklar, bayramçylyk çäreler geçirildi. Ahman arkadaşymyz, siz öz çykyşlaryňyzda telekeçiler ýurdumyzyň altyn gadnasydyr diýip belläýärsiňiz. Sizin tagallalaryňyz bilen bu telekeçiligiň täze nesli kemale geldi. Bugün ýurdumyzyň hususiýetçileri öz önümçüligi işlerinden bir hatarda jemgyýetçilik işlerinde işçiň gatnaşýarlar. Olaryň arasynda bolanmyzda hususiýetçileriň size bolan çäksiz hoşallyk sözlerine şaýat bolýar Ahman arkadaşymyz. Mertebesi bilen prezidentimiz, Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler partiýasynyň işçiň agdalary bilen birlikde sizin hususy telekeçilik ösdürmek wagtynda alyp barýan beýik döwlet işleriňizi, görkezýän şahsy görüldüleriňizi, parasatly içeri we daşlar siýasatyňyzy, taryhy özüňizi wagt nesihat etmekde ukyp başarnyklaryňyzy, ihlasy zähmetimiz gaýgyrman ediz watanymyzyň ösüşine münasip goşandymyz goşşokdygymyzy ynanyrmaga ruhsat edin Ahman arkadaşymyz. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähbetli işleriniz hemişe rowaş bolsun arkada prezidentimiz. Hormatly kabinetiniň agdalary, hormatly siýasy jemgyýetçilik guramalynyň ýolbaşçylary,
Yurdumuzun siyasi partiyalarının hem cemiyetçilik birleşiklerinin esası vazifesi bizim hem durmuşa geçiren iyi bir yurtbekti maksatnamalarımızı ama nasıryan hem özgürtmelerimizi siyasi taydan olmamaktan mehrivan halkımızı dörücülüklü işleri hem ruhlandırmaktan cemiyetimizde ağzıyla hem cevizliği berkitmekten avarat. Eğer bu devirde inovasyon teknolojiler Alman kazananları sanlı maglumatlar günlük durmuşumuzda giňden ornaşyp barýar. Şonun birlikde cemiyetçilik gatnaşykda hem düýüklü özgerýär. Bu ýagda ýurdumyň siyasi cemiyetçilik guramalarynyň iş usullaryny düýüklü özgertmek hem de döwür wagtlaşdyrmak talap edýär. Şoňa da size hem şu işleri ýerine ýetirmegi tawsiýe edýär. Hatay birinciden kardeşler arkalaşıkları dernanlar birleşik idare karhanlarda zahmeti goramak ve hukuk iş şartlarını dörüp yoklanmalı kanunçuluk namalarını düşündürmeli. Şeýlem Türkmenistan'ın zahmet hem kanunçuluğu oyuncu okul maslahatlarını iyi geçirip durmalı. İkinci, yaş hünermenleri zahmeti hukuklendirmek halife şehatim gatnaşyklarını dowam etdirmek boýunça netijeli işler alyp barmaly. Üçüncü, döwlet cemiyetçilik durmuşunda dernanlaryň ornuny hassa berkitip guramaçylyk ukyplaryny ýoklandyrmaly. Ýaşaň arasynda maşgala mukaddesligini gorap saklamalygyny düşündirmeli. Şeýlem dernanlara almy we hem terekeçilik işlerine ýardam bermeli. Dernanlar birleşiginiň agzalarynyň öňde barjy tejribelerini giňden ýaýratmak we hem aýal gyýlaryň işçiliğini gazanmak üçin tutanýarly işleri alyp barmaly. Dördüncü, demokratiýany giňeltmäge we döwletimiziň kanunçylyk esaslaryny kämilleşdirmäge gönükdirlen maslahatlar we hem duşuklary ýerli guramaly. Dernanlaryň cemiyetde alyp barýan işlerini güýçlendirmeli. Beşinci, kardeşler arkalaşıkları, onların hukuklary ve işin hem kipirlikleri hakkında Türkmenistan'ın kanunu kämilleşdirmek maksadı bilen Türkmenistan meclisine teklipleri taýýarlamaly. Öwürdi. Birinciden, maktun adındaki yaşlar guraması, yaşlara hemme taraftan golla berip, olaryň hem şahsiyet hükmüne kämilleşmek üçin hem giň ýol açmaly. Yaşlaryň hukuk we durmuş taýdan goralygyny üpçün etmek, ruh ahlak ve medeni hem kımmatlıklarımızı millim deyip desurlarımız olan hem arasında vaat etmek işlem döwrün talaplarının layıklıkta goramaly. İkinci, Türkmenistan'da yaşa varadaki döwlet siyasatynyň 2021-2020 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň taslamasynyň işlem taýýarlanagyna we durmuşy geçirmegine işçen gatnaşmaly. Şeýlem yaşlar siyasat boýunça tejribe açmak üçin halkara guramalar bilen hyzmatdaşyk hassa ösdürmeli. Bilelikdäki maksatnamalary taýýarlanmaly. Üçüncü, yaşları maşgala durmuşuna taýýarlap, millilik, maşgala mukaddesliği, sagdyn durmuş, arasy ahlaklyk barada wagt hem netiýet siýasatda duşuklary köprak geçirmeli. Yaşlarym şöhratly taryhymyzda, desturlarymyzda hem milli mirasymyzda hem taryhy şahsiýetimizde bolan hem söýgüsini artdyrmaly. Dördüncü, yaşlaryň jemgyýetçilik şahsy başlangyçlaryny ele tutmak, gollamak we howslamak maksady bilen yerine hem ýetiriji häkimet edaralarynyň ýerli işler alyp barmaly. Hem şonuň ýaly yaşlaryň ekologiýa medeniýetini we tebigaty aýaly garaýşyny kämilleşdirmek üçin toplumlaryň çäreli işler hem taýýarlamaly. Beşinci, adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny hem borçlaryny yaşlar giňden düşündirmeli. Yaşlar alman we bilimiň durly oglary oňça internet ulgamyň elitler bolmagyny hem gönükdirlen işler has hem çartlandyrmaly.
Enni serdar. Size. Yani birinciden wagt nasihat işleri arkaly döwletiň durmuşyna geçiren öwretmeler siýasatlar mazmuny ilat arasynda giňden düşündirmeli. İkinci, mukaddes garaşdyrylmaly. Gelecek ýyl hem belirlenjek şan 30 ýyl bayramny munasip garşylmak üçin zerur işleri geçirmeli. Garaşdyrylmalyň ähmiýetini, man hem mazmuny innowasion tehnologiýalary olanmak arkaly halkyň arasynda giňden wagt etmeli. Üçüncü, kanun çıkarıcı. Yerine getirici idarelerin işini, mühim kanunçuluk namalarini kabul edilmelerine ve durmuşa geçirilmelerine riayet hem de cemiyetin demokratik institutlarını hem kemilleştirmelerine yakın hem yardım vermeli. Dördüncü, yadaki diyorum hem taleplerinin uğralıp demokratik partiyanın cemiyetteki ornunu berkitmeli, tesirini arttırmalı, burada siyasi cemiyetçilik ulgamlar bilen arkalaşıklı işlemeli. Anurwanov, size birinci, oğuzculuk işgallerini, ähli dayhanları, yukarı hili oğuzculuk önümlerini öndürme uğruna teada zähmet üstünlüklerini ruhlandırmak için giňden wagt nasihat işlerini alıp barmaly. İkinci, ýurdumyz agrar döwletden, senagat taýdan ösen döwleti öwürmekde durmuşa geçiren işlerimizi ýylata giňden düşündirmeli. Üçüncü, döwletimiň bir alyp baran agrar siýasatyna değişikhat, mühim iqtisadi durmuş meselelerini işlep taýýarlamaga, endi agrar strategiýamyzy amallaşdyrmaga işçen gatnaşmaly. Dördüncü, ekrançylyk we mallaşylyk milli däplerini ýaşlyklykda ýetirmekde değişen işler alyp barmaly. Beşinci, oğullarda täze iş sorunlaryny döretmek boýunça geçirilen çärelerin işçen gatnaşmaly. Owganov Tede, birinci, teknologik ösüş ve bazı gatnaşyklaryna geçirilen ýargy döwürde ýaşlaryň giň toplaryny terekeçilik işini çekmekde değişen işleri alıp barmaly. İkinci, ýurdumyzda terekeçilik bundan beýlekde ösürmek maksady bilen bu urda kanunçylygy kemleşdirmek boýunça Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary bilen birlikde teklipleri taýýarlamagy hem işçen gatnaşmaly. Üçüncü, hususy terekeçiligi ösürmek babat anyk bilen döwlet hem siýasatyny durmuşa geçirmek. Terekeçilik gollamak boýunça döwlet maksatnamalyň işler taýýarlanmagyna we amalaşdyrylmagyna işçen gatnaşmaly. Bazar Birleşen Daşary ýurtlardaky türkmen medeni jemgyýetler hem de bölümler tarapyndan mukaddes garaşdyrylmaly. Şan 30 ýylyna bagyşlanan maslahatlary hem de wagt nasihat hem çäreden iýdigleri goramaly. İkinci, Dünya Türkmenler Ensemble Birleşiginiň Birleşen Milletler Goramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahaçylyk we anlaşma ýylarly kararnama bir agzdan kabul edilmeň hem ähmiýetini dünýä türkmenlerine giňden düşündirmek maksady bilen online maslahatlaryny geçirmeli. Üçüncü, 2021-nji ýylda birleşik düzülmeň hem şan 30 ýylyň münasibetli dünýä türkmenleriň Ensemble Birleşiginiň 23-nji maslahatyny ýokary derejede geçirmäge häzirden taýýarlyk görüp başlamaly. Dördüncü, Türkmen dünýäde gazetinde dünýä türkmenleriň medeniýetini, däp desturlary, durmuş hakynaky makalary ulu hem orun bermeli hem de daşary ýurtdy türkmenler bilen tegelek stoluň başynda hem söhbetleşikleri taýýarlamaly. Beşinci, sany teknologiýa hem mümkinçiliklerini peýda alyp dünýä türkmenler bilen geçirilen halkara çärlerini türkmen diliniň edebiýatynyň sonugatynyň hem däp desturlarynyň ösürmegini hasam işçileşdirmeli. Altıncı, dünýä türkmenleriň Ensemble birleşik alam, bilim, sağlyk araýyş, sport, ykdysadyýet, işçilik babatda hem halkara hyzmatdaşlygyny hasam giňdirmeli. Yedinci, dostuň nişany okmunda
insanpörür kömeklerini bermegi ýokarym gurumçylykda amalaşmak üçin ährim çäreleri görmeli. 8. Türkmenistanda hem de dünya Türkmenlerin howsum bolup ýaşaýan ýurtlarynda sergiler hem festivallary guramaly. Gelin ýazyp. Sizem birinciden bir ýolumyň jemgyýetçilik syýasy gurumalary bilen döwlet syýasatynyň işleri taýýarlanmagy hem durmuşy geçirişine hem aýraten ödökçülükde saklamaly. Şeýlem ikinciden jemgyýetçilik gurumalaryň işini has kämilleşdirmek bagatda umumy hem döwlet maksatlamalaryny işläp taýýarlamaly. Üçüncü, Birleşik Milletler Gurumu tarapyndan 2020-nji ýylyň halkara paraçylyk we anlaşmak ýyldip alan edilmek münasebetli esasy jemgyýetçilik hem gurumalar tarapyndan wagda nesihat hem işleriniň geçirişini hasem güýçlendirmeli. 4. Halk maslahatyny hem kabul eden şüdutlaryndan gelip çykýan mawzypary üstünliklerini ýerine ýetirmek boýunça alyp baran işleri jemgyýetiň ählem gatlaklarynyň wekiliniň işin gatnaşmagyny gazanmaly. 5. Türkmenistanyň milli hem Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň hem gelecek ýylyň mart aýynda geçirecek saýlawlaryny guramaçylykly geçirmäň işin gatnaşmaly. 6. Dünyada ýaýran pandemiýa garşy görüşmek, onun öňüni almak, aragaçylyk hem kadalaryny beja etmek, işlerini wagt etmek ünsi hasem güýçlendirmeli. Şimdi Türkmenistan mejlisiniň başlygy Mehmedow. Sizden berjek nasihatdan şurdan var. Yani birinci, Türkmenistanyň mejlisi jemgyýetçilik hem syýasy gurumalar bilen asnaşykly işler bir gurumalary ýolumyň hem kanunçylygyny kämilleşdirmek hem işine de hasem işin çekmeli. İkinci, syýasy hem jemgyýetçilik gurumalar bilen bilelikde Türkmenistanyň mejlisiň deputatlarynyň hem ýerli deputatlar rehmetkeşler köpçüligi ýaş işçi daýhanlar, talip ýaşlar bilen duşuklaryny ýygydyly geçirip olaryň pikirlerini, isleglerini öwrenip durmaly. Üçüncü, zenanlar hem ýaşlar hem gurumalar bilen bilelikde deputat hem hukukçy zenanyň gatnaşmagyna talip, gyýyr hem genleň arasynda alyp baran işleri güýçlendirmeli. Zenanyň hukuklary hem borçlary, maşgala mukaddesligi, ahlak hem terbiýet baradaky söhbetdeşligi geçirmeli. 4. Türkmenistanyň mejlisi syýasy partiýalar we jemgyýetçilik birleşikleri hakkyndaky aýallaryň hem erkekleriň diň hukuklary hakkyndaky hem kanunlaryň ýerine ýetirişine bir gözükçülükde saklamaly. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, biz şunuň bilen syýasy jemgyýetçilik gurumalarynyň alyp baran işlerine başlanan maslahatymy geçirip gutarýar. Sağ ol. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ýazmyrat Şadyrdyýew pensiýa gitmegi sebäpli Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Oğuz Hanadynaky Türkmen film birleşiginiň başlygy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Arslan Sylapberdiýew Eýeberdiýew Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Oğuz Hanadynaky Türkmen film birleşiginiň başlygy wezipetine belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Sapar Mehmet Meredow pensiýa gitmegi sebäpli Türkmenistanyň Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy adynaky şekillendiriş sunuguty muzeýiniň direktori wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ismail Jumamuradowyç Uradow Türkmenistanyň Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy adynaky şekillendiriş sunuguty muzeýiniň direktori wezipetine belenildi.
Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Kakacan Aşirov pensiya gitmegi sebäpli Türkmenistan'ın Beýik Saparmyla Türkmenbaş adynaky baş drama teatrının baş ýol başçysy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Nurberdi Altayevich Hojayev Türkmenistan'ın Beýik Saparmyla Türkmenbaş adynaky baş drama teatrının baş ýol başçysy wezipetine bellenip, ol Türkmen döwlet gurjak teatrının baş ýol başçysy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Aşır Muhammed Rahmanov pensiya gitmegi sebäpli Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky döwlet Rus drama teatrının baş ýol başçysy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Söhbet Urazgelyç Serbazov Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky döwlet Rus drama teatrının baş ýol başçysy wezipetine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Özümrat Yegnurdevich Turşekov Balkan welaýatynyň Beýik Saparmyla Türkmenbaş adynaky döwlet drama teatrının baş ýol başçysy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Urazmenli Hojadurdevich Igdirov Balkan welaýatynyň Beýik Saparmyla Türkmenbaş adynaky döwlet drama teatrının baş ýol başçysy wezipetine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Şöhrat Dedebayevich Şalliyev Daşowdyň Nur Muhammed Andalip adynaky döwlet sazly drama teatrının baş ýol başçysy wezipetine bellenildi. Türkmenistan'ın Daşary işler ministrligine Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna durnukly ötüş ugruny 2020-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarşywaly maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça ýol başy komitetiniň birinji mejlisi geçirildi. Meclise Daşary işler ministrliginiň Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň şeýlede 30-dan gowrak ýurdun değişli ministrlikleriniň we pudak edareleriniň ýol başçylary we işgärleri gatnaşdylar. Duşuň işine Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky düzüm birlikleriniň ýol başçylary gatnaşdylar. Bu meclise taraplar bar bolan hyzmatdaşlygyň çarşywaly maksatnamasyny durmuşa geçirmekdäki ýetilen sepetleri seretdiler. Hemen bilelikdäki işleň netijelerine bagyslan taşdyrjy çykyşlary boldy. Soňra çarşywaly maksatnamany geljek döwür üçin durmuşa geçirmek boýunça pikir alşyldy. Esasy onu durmuşa geçirmeň ýol kartasyny işläp düzmeklige berildi. Duşukda ýol başy komitetiň birinji mejlisiniň tetwirnamasyna gol çekildi. Onu orta agdalan maksatnamany iş ýüzünde amal aşyrmak bilen bagly işler beýan edilýär. Video aragatnaşyk ulgam arkaly Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda syýasy geňeşmeler geçirildi. Mejlise gatnaşyjylar yntanperwerlik ugurlaryny ara alyp maslahatdaşdylar. Türkmenistan häzirki döwrüň hökümlerine hem de hoplaryna garşy görüşmek işindäki halkara we sewit düdümler bilen ýakyn hyzmatdaşlygy alyp barýar. Biziň ýurdumyzyň döwlet syýasaty şeýle hem botgunlary we raýatly bolmadyk şahslara ýardam etmäge önükdirlendir. Syýasy geňeşmeleriň dowamında bilim we medeni gatnaşyklary ara alyp maslahatdaşyldy. Gepleşikleriň barşynda Merkez Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň işe hem de medeni urlaryny döretmek boýunça teklipleri seredilip geçildi. Şeýlede online görüşünde Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary işe urluk geňeşiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Onu sewda ykdysady hyzmatdaşlygynyň esasy urlary ara alyp maslahatdaşyldy. Mejlisiň barşynda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmagyň zerurlygy barada aýdylyp, maýa goýum tehnologiýa we maliýe ugurlarynyň onda ýörükde orun eýleýändigini ýytaldy. Mejlisiň çäklerinde Amerikan kompaniýalarynyň başdanlarynyň Türkmenistanyň hökümetiniň agdalary o gojalyk we bank ulgamynyň ýolbaşçylary bilen aýratyn online duşuklary geçirildi. Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň wekileti Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň agza döwletleriniň milli ösüş gaznasynyň ýolbaşçylarynyň online görnüşine geçirilen birinji maslahatyna gatnaşdy. Hormatly prezidentimiziň nagtaşýaly Awreliýe Sewit hemem halkara guramalar bilen özara behwetli hyzmatdaşlyk berkitmek, ýurdumyzyň oňyn betaraplyk ýörelgilerine esaslanýan daşary syýasat ugurunyň möhüm ugurlarynyň biridir. Şoň bilen baglykda Türkmenistan uly mümkinçiliklere eýe bolan ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini, däp bolan köp ýyllyk hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge çalışýar. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarinyň gatnaşmagyna geçirilen duşuň gün tertibine özara gatnaşyklary mundan beýlegem giňeltmegiň meseleleri, şorsana ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini, tehnika hyzmatdaşlygy, maglumatlar alşmagy, amatly maýa goýum ýagdaýyny gollamagy şeýlede ykdysady ösüşi güýçlendirmegi gollamak maksady bilen milli awadançylygyň we ösüşiň gaznalar ulgamyny döretmegiň geljegine degişli meseleler girizildi.
Paytahtymyzda we ýurdumyzyň vilayet merkezlerine täzil arçalarynyň ışıklarının yakılmagy bilen kim bilen söýüp garaşylýan bayramçylygyna taýýarlyk çärelerine badalga berildi. Şonuň bilen baglykda garaşda hemişelik bir tarap ýurdumyzyň ähli kunjoklarına bolşýaly paytahtymyzyň köp ugurly bazarlaryna we dukanlarynda bayramçylyk söwdalary giň gerimde alınıp berilýär. Olaň ak mermerli Aşgabatyň bedegi aýrytynlyklary bilen bir bitew salynşygy emele getirmegi täzil bayramçylygynyň ähmiýetini artdyrýar. Şu günler paytahtymyzda täzil bayramçylyk münasibetli köp ugurly söwda hyzmaty ýola goýuldy. Oň şäherlerine halkymyza alyk garytlarynyň, göýek önümleriniň, durly görnüşleri we täzil sowgatlyk önümleri ködürlenýär. Häzirki döwürde täzil bayramçylyk münasibetli ýurdumyzda öňürleýän adyk önümleriniň meşhurlaryny we görnüşlerini artdyrmak, bazarlarda önüm bolşulygyny üpjün etmek boýunça maksatnamalaryň şäherler durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde gönnüň hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýylyň ähli pasyna göýek we bagçy önümleriniň bolşulygyny ýola goýmak hemde ter önümleriň tutuş iladymyz üçin ýeteri bolmagyny üpjün etmek babatda maksatnamalaryň şäherler durmuşa geçirilýär. Şeýle göýekünleriň ähli görnüşlerini ýurdumyzda ösdürip ýetirmek ugruna döwlet derejesinde oňun çözgütleri kabul edilýär. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary bolan kärhanalar adyk önümleri, fizik kökeleri öňürmekde ihtilasly dähme çekýärler. Olaň häzirki günlerde täzil bayramçylyk münasibetli taýýarlayan önümlerim bilinmäge münasipdir. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň baş şäheriniň köp ugurly bazarlaryna adyk garytlarynyň durly görnüşleriniň bolşulygynyň üpjün edilmegi babatda ýygy çäherler durmuşa geçirilýär. Munyň özi täzil bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde has we möhümdir. Satyjylar we aljylar üçin ähli zerur amatlykları özüne jelmeýän häzirki zaman bazarlarynyň adyk garytlarynyň ähli görnüşleri bilen dol üpjün edilmegi bayramçylyk ruhunda ýaşaýan halkymyzyň guwunjyny goşalandyrýar. Aýratynda bazarlarda ýurdumyzyň hususy telekeçileriniň öňüren önümleriniň ören köp görnüşleri bolup, olaň ýokary hili we terligi bellälikli ýagdaýdyr. Şeýle bazarlarda adyk garytlarynyň bolşulygy bilen bir hatarda täzil bayramçylyk münasibetli durly görnüşli sowgatlyk önümleriň arçylan ýeterlik derejede üpjün edilmegi halkymyzyň bayramçylyk saçaklarynyň bedeginiň hemde täzil sowgatlarynyň bolşulygynyň baş şertini emele getirýär. Berkara döwletimiziň bagtyýalyk döwrüniň ýokary derejeli mümkinçiliklerine netijeli peýdalanýan kärençler, ýerleri, göýek we bagçy önümleriniň bol hasyny ýetişdirip, olaň terligine şäher ilatyna getirilmegi ugruna toplanman işler amala asyrýarlar. Göýek önümleriň ýokary hil derejesi, olaň ekologiýa taýdan arasdalygy önümleriň geçkinlik garytlary öwrülmeligini şertlendirýär. Şäher ilaty bazarlara baryp durly görnüşli owa hojuluk önümlerini satyn alyp bilýärler. Söwda merkezlerine bazarlarda halkyň ulus segwellerýän göýek we bagçy önümleriniň we beýleki adyk önümleriniň sowgatlyk garytlaryň bolşulygy ýurdumyzyň ilatynyň durmuş derejesiniň ýygy ýokarlanýanynyň aýdyň sutdamasydyr. Ýeri gelen aýsak şu günler paýtahtymyzyň akşamky görnüşlerine ajaýyp sungat eserine çalamdaş bayramçylyk şekilleri emele geldi. Ak mermerli Aşgabatyň nurany köçeleriniň ugry, selgähleri, bayramçylyk meýdançylary, nurany arduwlara beslenip, täze ýylyň barha goýulap gelýänini äşkär edýär. Bu görnüşler ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany seneleri münasip garşylamak ugruna toplanmaýan şäherleriň durmuşa geçirilýäniniň nowatdaky sutdamasydyr. Şäheriň çar kunjuna uzap gidýän häzirki zaman ýollarynyň äle moşar öwüşgünli aşyklary paýtahtymyzyň tyllaý agşamlaryna sungat eserine çalamdaş gözellikler döredýär. Şeýlelikde arkada prezidentimiziň tagallasy bilen döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden, şertlerden netijeli peýdalanýan bagtyar halkymyz täze ýyly uly şatlyk şowhun benet arduwlar bilen garşylamak höwesi bilen ösüşiň täze benetliklerine tarap ynamly gadamrýar. Mälim bolşaly täzil bayramçylygynyň halkymyz üçin ýaty galyjy bolmagy hemde oň göwnüjay bellenmegi ugruna döwlet derejesinde ägir türlü alat edilýär. Bu wasa häzirki döwrüň asylly ýolgularynyň barha rowajlanýanynyň aýdyň sutdamasydyr. Hormatly prezidentimiziň asylly başlangyç esasynda beýik dawaralara beslenýän şatlykly pursatlar, rowaşlyklara beslenip halkymyzyň bayramçylyk ruhyny göterýär. Bu olsa arkada prezidentimiziň başyna başlan we halkymyzyň bagtyýalygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň behbidine gönükdirilen giň meşhurly özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň sutdamasydyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine paýtahtymyz Aşgabat şäherini şuň 16 dekabrda saat 20-den 17 dekabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homal Mutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun. – 16
Balkan vilayetini ütkaptıran bulutlu hava olup az kimyan şahar. Nemunat kunatardan teyli sekundu 9-14 metre etken şemal usur. Hava gecesine 2 gradus soğuktan 3 gradus öçeni mayıl, bunun yüzüne 7-10 gradus mayıl olur. Ahal vilayetini ütkaptıran bulutlu hava olup ömrü bolma mümkün. Bunun oradan teyli sekundu 7-12 metre etken şemal usur. Hava gecesine 1-6 gradus soğuk, bunun yüzüne 0-5 gradus mayıl olur. Mari vilayetini ütkaptıran bulutlu hava olup ömür bolma mümkün. Bunun oradan teyli sekundu 8-13 metre etken şemal usur. Hava gecesine 2-7 gradus soğuk, bunun yüzüne 5-10 gradus mayıl olur. Liverpool vilayetini ütkaptıran bulutlu hava olup ömür bolma mümkün. Demunada bunun oradan teyli sekundu 7-12 metre etken şemal usur. Hava gecesine 3-8 gradus soğuk, bunun yüzüne 1-6 gradus mayıl olur. Daşun vilayetini ütkaptıran bulutlu hava olup ömür bolma mümkün. Bunun oradan teyli sekundu 8-13 metre etken şemal usur. Hava gecesine 6-11 gradus soğuk, bunun yüzüne 1 gradus soğuktan 4 gradus öçeni maylı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ütkapdyran bulutly hava bolup ömrü bolma mümkün. Bunun oradan teyli sekundu 7-10 metre etken şemal usur. Hava gecesine 2-4 gradus soğuk, bunun yüzüne 1-3 gradus maylı olur. Yurdumuzda boyunça dekabr ayının 17-sine magnetik hadisesinin gowuşuk tesirli bolmagyny garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozun bölüjükleriniň möçöriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň ýetýänligini nazar alyp, faslyna görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjäýsiňiz ýylyň islenik faslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.